Ýöne meň bir diýjek zadym elmydamada diýýän zadym Watan size garaşýandyr. Diňe gyzlar däl oglanlaram şu taýda başga ýurtlarda galmagyna menä garşy. Sebäbi türkmen gany aýlanyp dur ganyňyzda biziň göbek damarymyzyň göbek ganymyzyň daman ýeri ata watanymyz. Biz şu wagt asuda ýurtda ýaşaýas asuda watanda ýaşaýas. Biziň bar etmeli zadymyz watanymyzy söýmek öz türkmenligimizi söýmek türkmenligimize buýsanmak ýaşlar. Siziň her biriňiziň gözüňizde şony duýup durun şu wagt. Öz türkmenligime begenýän sizi görüp hasam. Şoň üçin watan size garaşýandyr. Это отвратительно. Прощайте. Вы только гляньте на меня, у меня не рот, а помойка. Возмутительно. Будь не...